Heminize selam dostlar. Bugün tane videoda sizinle görüşeceğiz. Bugünkü videomuz İngiliz dilindeki en köp kullanılan adlar hakkında. The most used English nouns. Part first. İngiliz dilinde en köp kullanılan adlar. A human, bir insan. An animal, bir hayvan. A plant, bir ösümlük. A vegetable, bir gök önüm. A book, bir kitap. A bird, bir kuş. A dog, bir it. A cat, bir pişik. A car, bir avto ulu. A house, bir joy. A home, bir öy. Dostlar şu tayda house bilen home'un arasındaki tafavudunu ayıp geçmekçi. Bir bina, yani bir zat house olmak için yokman suratda onun 4 parçası, eşkeleri ve kapısı olmalı. Bir home olmak için o kapısı ya da eşkeleri var olmak zorunda değil. Düşünüyoruz. Yani bir adam bir govakta da yaşayan olabilir. Bunu misal hükmünde aytgan olsa, bir govakta da yaşayan olabilir ya da çölde bir çadırda yaşayan da olabilir ya da dağda bir govakta ya da maşinde yaşayan bir adam ol yeri özünün öýü hükmünde görýän bolupbiler. Düşünüňiz. An apartment, bir öy. Bu köplen jagdaýda köp katly jaýlara aýdylar. A building, bu bir bina. Dowam etýäris. A street, bir köçe. A road, bir ýol. A sidewalk, bir yan ýol. Ýagny piyadalaryň ýöreýän ýoly. Başgaça aýdanda trottoir. A pavement. Bu da meňzeş maňyny berýär şonuň bilen bir ýan ýol ýa-da trottoir. A tree, bir agaç. A window, bir pencere ýa-da bir äpşike. Bir sonraki sözler bilen dowam etýäris. A gate, bir derweze ýa-da gapy. A door, bu bir gapy manysyny berýär. Gate bolanda hökman suratda bir meýdana, bir territoriýa girmek üçin geçilen bir gapy ýa-da derweze. Muňa gate diýiller. A door, bu bir maşynyň gapysy, ýani awtolaryň gapysy ýa-da bir öýüň gapysy, bir dukanyň gapysy bolup biler. A bicycle, bu bir tigir. A bus, bir awtobus. A taxi, bir taksi. A driver, bir sürücü. A bus station, bir awtobus duralgasy. A minibus, bir mikro awtobus. A subway, bir metro. A store, bir dukan. A grocery store, bir azyk haritler dükany. A shopping center, bir sowda merkezi. A cafe, bir naharhana ýa-da bir kafe. A cafeteria, bir naharhana. A restaurant, bir restoran. A hotel, bir mehmanhana. A hospital, bir hasahana ýa-da bir keselhana. An ambulance, bir tiz kömek. A train, bir otlu. A plane, bir uçar. A school, bir mektep ýa-da bir oku manyýalaryny berýär. A university, bir üniversitet. A class, bir sınıf. A classroom, bir sınıf otagy. A classmate, bir sınıfdaş. A pupil, bir okuwçy. Bu orta mektebe gitgen okuwçylara aýdylar. A student, bir talip. Ýokary okuw jaýlaryna gitgen kişilere aýdylar. A teacher, bir muallim. A book, bir kitap. A lesson, bir sapak. A notebook, bir depter. A laptop, bir notebook.
A computer, bir computer. A pen, bir ruchka. A pencil, bir kalem. A school uniform, bir okul eşiği. A bag, bir sumka. A schedule, bir gün tertibi ya da raspisaniye. A desk, bir parta. A chair, bir oturgıç. Bir balkon. Terrace, bir eyvan. A room, bir oto. A bedroom, bir yatak otağı. A living room, bir mihman otağı. A bed, bir düşek. A pillow, bir yastık. A blanket, bir yorgan. A towel, bir poltense. A shower, bir duş. A wardrobe, bir giyim şkafı ya da gardırop. A toilet ya da a restroom, bir hacathane. İkisi de hacathane manalarını verir. A bathroom, bir hamam. A bookshelf, bir kitap tekçesi. A roof, bir üçek, öyün üstü. A basement, bir yer zemin. A ceiling, bir tamın yukarısı. Başka çaydan da patolog. A floor, bir kat. Stair, bir baskancak. A rock, bir hali. Safhamız devam eder dostlar. A kitchen, bir aşhane. A telefon, bir telefon. A phone number, bir telefon belgesi. A plate, bir kap ya da tarelka. A cup, bir kase. A glass, bir bulgur ya da stakan. A spoon, bir çençe. A fork, bir vilka. A knife, bir bıçak. An oven, bir peç. Maşgalıdaki yakınların adları bilen devam ederiz. A father, bir kaka ya da bir ata. A mother, bir ece ya da bir ene. A grandfather, bir baba ya da ata. Köp yerlerde ata diyorlar. A grandmother, bir mama. A son, bir oğul. A daughter, bir kız. A grandson, bir oğul artık. A granddaughter, bir kız artık. A sibling, bir doğan. A cousin, bir çıkan. A brother, bir erkek doğan. A sister, bir kız doğan. An uncle, bir dayı ya da ağa. An aunt, bir dayza ya da eceke. A nephew, bir yeğen, oğlan. A niece, bir yeğen, kız. A neighbor, bir komşu. A father-in-law, bir kayın ata. A mother-in-law, bir kayın ene. A friend, bir dost ya da cora. A son-in-law, bir giyev. A daughter-in-law, bir gelin. A husband, bir yan yoldaş, birinin eri. A wife, bir yan yoldaş, birinin ayalı. A stepmother, bir övey ece ya da ene. A stepfather, bir övey kaka ya da bir övey ata. A stepdaughter, bir övey kız. A stepson, bir övey oğul. A mate, bir dost ya da yoldaş. A partner, bir yoldaş ya da bir şerik. A wedding, bir nikah toyu. Blood, kan. A meal, bir nahar. A holiday,
bir bayram ýa-da bir bayramçylyk we dinç alyş manýalaryny berýär. A journey bir sapar diýerler, sapara çykdy ýa-da ýola çykma. A trip bir gezelenç. A travel bir seyahat. A map bir karta. A backpack bir arkadan asılan sumka. A suitcase bir goş salınyan sumka ýa-da çemedan manýalaryny berýär. Health sağlyk. An illness bir kesel ýa-da yarawsyzlyk. A sickness bir kesel. A chocolate bir şokolat. A definition bir many, yani bir zadyň manysi. A difference bir tapawut. A similarity bir megdeşlik. Tennis football ýa-da pöki. Voleybol. Preparation bir taýýarlyk. An advertisement bir mahabat ýa-da reklama. A profession bir hüner ýa-da bir kär. A refrigerator bir sowadyjy. A mixer bir garşdyrjy. Pollution hapa. An emotion bir duygu. A sense bir duygu ýa-da akyl hoş. A television bir televizor ýa-da telewizion. Iň soňky sözümizde, ýagny bu videomyzyň iň soňky sözü an art bir sungat. Bu videomyzyň soňuna geldik dostlar. Video göňüňize ýaran bolsa, kanalymyza agza bolmaňyzy we like basmaňyzy haýyş etýär. Islendik bir soraňyz bar bolsa, meni Instagram ýa-da Twitterden şu adresler arkaly tapyp ýazyp bilersiňiz. Özüňize göp serdim, görüşençe.